İsa ol yeri taşlap öz doğduk mekanına gitti. Şähertleri hem onun izine düşüp gittiler. Sabat günü İsa sinagogada halka öğretmeye başladı. Onun aýdýan zatlaryny eşiden köp adamlar hayran galyp, bu adam munça zady nireden öwrenike? Oňa beýle danalygy kim berdike? Ol nädip beýle mugjizaları görkezmegi başarýarka? Ol Meryemiň neçär ogly dälmi? Ýogsa da ol Ýakup, ýose Ýahuda we Simon dagyň dogan dälmi näme? Onuň uýalary da biziň aramyzda ýaşaýarlar ahyry. Diýişip, İsa'nın bolşundan nägile boldular. Onsoň İsa olara, Peýgamberiň diňe öz dogduk ýurduny, garyndaşlarynyň arasyny we öýüne gadry ýokdur, diýdi. Ol birnäçe hassanyň başyna elini goýup sagaltmaktan başga ol ýerde hiç bir mugjiza görkezip bilmedi. İsa olaryň imansyzlygyna gen galdy. Şondan soň İsa töwerekdäki obalary aýlanyp wagt etdi.